Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, dorogie Türkmenistancy. Soňky 4-5 günüň içinde bütün Türkmenistana esasy habar şol nerese çağa Süleyman Tursunbayew hakda. Onuň şeýle bir gaýdusuz döňüreklik bilen öldürüş barada şol hakda gurrun. Ol elbette hiç kime ýöne goýmaýar. O zatlara daşından seyredip çıdar ýaly mesele däl, bir sebäbi o çağa hakykatdan bir ýurduna gerekli bir ýurdun awraýyny, adyny, şöhratyny galdyrjak bolup öňe topulanja ýaş çağa ony edil ýetişip gelýän bir bägül döwün ýalak şeýtirip, çürt ýoly gidip şeýtirip öldürdiler o çağany. Men Mät Ýakup Sakallaşa, Ziyada Doguna, hemmesine dogun garnaşlaryna ben öz adymdan, maşalamyň adyndan, bütün edaramyň adyndan şol ýygy ýarasyny niýaz İman akidenden bolsan jaý jennetde bolsun o çağan. Ýöne biz bir esasy seyretmeli meselemiz var. Bir döwlet diýilen, döwletiň başynda oturan adam ol bu halka, bu jemgyýete resmi bolmadyk ýagdaýda bir wurşuglan edeni men diýerim. Bar edýän hereketleri. Diňe Süleyman Pahirdäle. Siz serediniňe 5 ay mı o näçe wagt geçdi? Yine bu tupan turdy, 5 sanak suw ýalak çağany aketdi şol tupan. Şonu ýydarlan tapan ol wagtyna gelmedime o tak. 2 sanak çağa Buhara vilayatda tapylypdyr, Alat diýilen ýerde. Olar tanar ýalak däl, şolar göreli, şolar bizim çağamyz bolaýmasyn diýip şol soran adamlary ýurt içinden çykarmady bi. Olarny kim gömüpdir, nähili gömüpdir, hiç kim bilenok. Bir yankı Covid yok ya, emma ölen adamdan sany sajagy yok. Ýurdun içinde de şeýle, ýurdun daşynda da şeýle. Ýurdun içinde de gün yok, bu tohum tijinin derdinden ýurdun daşynda da yok. Bu daş töwrün ýöne şeýtirip alıp, gurşap alıp ýöne bir men aýdýan bir ýöne wurşuglan edeni men diýen, bar edýän hereketi. Diňe ina iň bärkisi soňky habarlaryň içinde ina bir serdar tasavvurlanýan o ýanyna şoför ölüpdir şol bir Aşgabat aýlanya aýlawly ýerine. Emma ota hakykaty ende bir çağa da urulupdyr. Ilkar oň burnu döwüldü diýerler. Hakykatda o çağaň burnu döwülipdirmi? Boynu urulupdyrmy? Kim ol? Nerede ol çağa? Ondan näme habar hiç kim bilenok awany. Şoň üçin sin edýän bolsaňyz Aşgabatyň içinde ine nerede şol aýlawly ýol bolsa şu wat svetofor goýup ýörler. Esasy biziň edaramy Türkmen ýurt tebe Türkmenistan raýatlarynyň insan hak hukuklaryny goraýan edara hökmüne biz şu günlü diýenlik her sapar şu zatlaryň aňyrysyna kim dur? Bular nämeler edýärler? Biz şu adamlar tirek öwrüp ýörler, adamlary atyp ýörler, ýa gyýyllary zorlaýarlar diýemizde şinnem ýüzle şol ol Kemal Tentek diýilen mara ol şo gyýyllary zorlan, bular 4-5 adam bolup üýşleýärler. Şol biriniň bir nerese çağasyny üýşüp daşyndan maşyn üýşürip çıra goýup şeýtirip ol şo Kemal Tentek diýilen hani bol näme tiýrak bolup şolaryň hemmesini gözüniň öňünde zorlap ýörler. Ol agzar ýalak mesele däl. Oň üçin biz häzir gurrun edemizde ol ýaz elbette bütün Türkmenistan üçin ýaz. Türkmenistan raýatlary üçin ýaz sebäbi edilýän zatlaryň ýygy üzülenak. Ýöne bir zada biz berk düşünmeli. Diňe Akkalada däl ýaz. Türkmenistan galaň içinde de ýaz. Sebäbi bir vilayat ya etraf alınanak o taýda edeniyettilik diýip. Bütün ýurdun içinde
Men öňkäçim ýalap Türkmenistan gala alny. Galany alyp bular etçegini edip ýörler. In galan daşyna çykan adamlar kowulap, birden üstüne geläýmeden diýip, ine bulan bolup ýörüşler. Ýöne Berdim Muhammedowa men açıkladym, haramda Berdim Muhammedow sen bilgin. Sen gatykdyň. Dogan garnaşlaň edeniýetliginiň öňüne durma niýetiňem ýok. Ýöne halkam bilseňe pirim, bilmeseň birim eder seni. Siz pikir edin, şol ýanky iň merkezi şol Serdar diýilýän ola ýanky o çağany urupdyr. Ol diýirmi ölüm belli däl. Ol bolsa muny wara gaýtan vice-premier edýä hemem ýanky özüniň şol ýanky maslahatçysy. Hukuk goraja edaralaryň şol maslahatyny salyp hondan mersine taýarjy adam edip goýdy. Ine ol wara şol o sen plan hil bolaýypdyr diýene ol. Oň üçin ýankaýdanım. Halk bu zatlara elmidama çydap bermez. Halka gün mermen sen gaýtan beter şeytirip gyssaňça, onu halkam ahyry ölüşüňe görä gömüşüm eder. Ahman olmagyň. Hiç kim özüni senden ýa sen ol şymyr dogan garnaşlaňdan pes görýän näler. Halkyň haky bar. Narod imeýet prava. Adam yolu, adat yolu, atlanany